Elin ayafiyal yerde bitirilen bir jüp tal bağlığı. Ine Nuri'nin atası Baylağa'nın barıp revolüsiyadan ozal geçiştiren ulu bağının bar galanı. Häli çenini daýnada bu bağa Baylyň armydy diýerler. Ine şu armyt agaçlarynyň aşagyna da yetimlikden ýaňa hor-homsy bolan nuru arkan yatyp, hol ýokarda asyl bolup duran datly miwäniň iň bolmanyny ýekejeginiň aşak gaçmagyna garaşyp kän amtylypdy. O wagtlar uruşun iň bir agyr, ejerli ýyllardy. Maşgalanyň bar keşigi Bay Muhammediň egine düşen soň oňa ýeňillerdi. Ol daňagaranyň öýden çykyp, hol giýişlik garaňkylykda da dolanyp gelirdi. Ondan bütün gün öýde nuryň ýeköýüdir. Ol şonly käwatlar öýden çykyp dağa giderdi. Çeşmeýäniň boýunyna gedelenjedirdi. Mün 1945-nji ýylyň ahyryna Owa Sowetiniň başlygy Tagan Merdi Tagan ogly ähli ýetim çagalary ýygnap, olary Gyzylarwada alyp gidýär. Şo çagalaryň arasynda Nury hem bardy. 1945-nji ýylyň 20-nji awgustunda Gyzylarwad şäheriniň bilim bölüminiň ýürüýte buyrugy bilen Nury beýleki çagalar bilen bilelikde Gyzylarwadyň ýetimler mektep öýüne ýerleşdirilýär. Ýöne öz kiçi intibaradaky gaýgy alada Bay Muhammedi öz gününe goýanok. Ol ahyr soňy 1947-nji ýylyň 27-nji martyna Nuryny öý alyp gaýdýar. Tez wagtdan Bay Muhammed mürçedäki garnaşlarynyň ýanyna göçüp barýar. Soň Bäherdene göçýär, bir ýerde işe ýerleşýär. Mün 1951-nji ýylyň ýanwaryna ol Nury iýdegsiz bolmasyn diýip ony Bäherdenin 11-nji çagalar mektep öýüne ýerleşdirýär. Bu mektep demir ýol wagzalynyň golaýyna ýerleşen soň iki ýana geçýän otlular penjereden görünür durdy. Günne günaşa bu ýollardan ençeme otlular geçýärdi. Şol otlary penjereden syňlaýan Nury elbetde uzak şäherler, ýurtlar barada arzuw edýärdi. Anha günlerde bir günem Nury sen men ýok alagada şol otlaryň biriniň beýline minip ýoly rawany bolýar. Emma Nurynyň garaşylmadyk syýahaty uzaga çekmeýär. Otly Marynyň demir ýol wagzalyna ýetenne Nuryny alyp galýar. Soň wagzalyň gapdalyna çağılar galyp tapşyrýarlar. Yetimligiň gudawyny başdan geçiren kiçijik Nury şonno özüniň doglan günden bilen okdy. Netijede de Nuryň doglan wagty barada ne dogry maglumat peýda bolýar. 1951-nji ýylyň 30-njy maýynda da Nuryny bayram allaky 27-nji çağalar öýüne ýerleşdirýärler. Mün 1951-nji ýylyň tomsunda Nurynyň bütün akbaryny keskitlen waka bolup geçýär. Çağalar öýünde gussul hally aýlanyp ýören Nury birdenke üýtgüşük bir owaz eşdýär. Kalbyny lerdana getirýän ajaýyp bir mukam eşdýär.
ol saz çağalar öýünün golaýjygynda ýerleşýän sazçylyk mekdebiniň penjeresinden eşdilýärdi. Şeýle jadylaýjy sazy eşdibem, hey arkaýyn durup bormy? Nur ýuwaşlyk bilen çekinip rägede penjereden seretse, päkide bir otogyň edil orta arasyna üýtgeşik bir saz guralynyň raýalyň başyna mährem bir aýal saz çalyp oturdy. Onun şo wagt bar ünsü çalýan sazynyňdy. Nurynyň bar ünsü şol sazdy. Soň serede oturulsa, ol aýal şol sazçylyk mekdebiň muallimi ekeni. Ene şol melul edici prosotda Nurynyň kalybyny üýtgeşik bir duýgu oýanýar. Barıp ençemi ýyllar bäri gysyp gogurup barýan üýtgeşik bir tebiği güýç oýanýar. Şol ruhu güýjüň täsiri bilen onu saz diýilen gudraty, onu öwrenmekligi, onu düşünmekligi isle oýanýar. Şeýdip Nury ilkinji gedek sazçylyk mekdebiň bosogasynda lätlýär. Öz ýaşyndan kiçik görünýän Nurynyň şo wagt 13 ýaşy bolsa-da, onu üýtgeşik zehiniň bardygyny duýmagy başaran şol ustad mugallim Nuryny sazçylyk mektebine okup alýar. Ine şol günden başlap Nury şol mehriban mugallimyň özüniň ilkinji halipasynyň iň bir görellili okuwçylarynyň birini bolýar. Şeýdibem ol sungat diýilen gudratyň üýtgeşik dünýäsine aralaşýar. Sud medisina ekspertiniň 1953-nji ýylyň 20-nji apreline gelen netijesi boýunça Nury Hal Mämmedowyň ýaşy, doglan ýyly, aýy, güni anyklananna 1940-njy ýylyň 24-nji fevraly diýilip kesgitlenildi. Nury üçin inni wagt diýseň çalt geçýärdi. Hem çalt, hem gyzykly geçýärdi. Nury özüne köp üýtgeşikleriň bolup geçýändigini duýýardy. Hamala çağalyk geçmejek ýaly, çağalygyň kenaryna kän durdum. Bu dünýä durşuny sowal maňa, şo sowallaň jogabyny näme berdi?